السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى hemmeňiziň taat we ibadetleňizi, salih amallarıňyzy Hudaý üçin, Hudaýyň razyçylygy, dünýämiz ahiretimiziň abatlygyna sebep bolar diýip Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın şirin süýji ýaşaýyşyndan istifade edersip, daşdan ýakyndan sowuk hawalarda ihlas edip üýşipsiňiz, Allah Taala dünýäňiz ahiretiňiz abad etsin. Vatanımız emniyet bolsun. Mescid medreselerimiz yürüyüp duran bolsun inşallah. Bir gecede Allah Taala'nın dostlarının biri Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın cevan sahabalarının birinin görjüňi. Geçen heftelerde näme görjüňdi? Ukaydir. Dawmatil Jendel mentagaň padşah bolmagy bilen deslap musulman bolup, soňram kafir bolup dünýeden geçdi. Şonuň üstüne Allah'dan dilemeli boldy, Hudaýa iman baýlygy bilen dünýeden geçeýin diýip. Padşahlygy peýda bermedi. Mülküniň känligi, elini kudret badygy bana peýda bermedi. Ahiretini zaýlap gitdi. Ve ahirda Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh'ın hilafet zamanında Seyfullah bolan Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anh'ın eli bilen betbaht bolup helak bolýar, dünýeden geçýär, ölýär. Emma bir gecede Tabukda bolan wakyalaň biri 1000 kilometre golay Medine-i Münewwere'den daşda bir yetim sahaba, dädesini oglunlukda elden beren sahaba, jawan sahaba ağatyna aýdypdyr, Mekke'de bir kysgaça düşündireyli, odal geçti bir görüň. Onda da kysgaça Hazreti Abdullah Zul-Bijadeyn radıyallahu anh Mekke'de ağasyna aýdypdyr emusuna. Emusu bir mally, pully adammış. Peygamberimiz 60-njy ýaşa barynda musulman bolmandyr ağasy. Bir de bir ýaşaç oglan ağasyna aýdypdyr, Muhammed aleyhissalatu vesselam Mekke gelli gitti, ulu millet musulman molly. Sen häzir de imana girjege meňden akda agam diýipdir.
Amusi ağası şon saklayan dədesinin yerine. Onu yok men Muhammed halamiyan niftir. On bir yaşaçık oğlan aydıptır, yetimce oğlan. İmme men halayan niftir. Men yürüğüm İslam'da ve imanla men şu Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'a gaşin gidecek. Yani Medine gidecek diptir. Bula Mekkan tevruğundaki çarvada oturan, mal üstünde oturan adamlarmış. Oğlum ağası aydıptır. Eğer Medine-i Münevvere gaşin sen gitsen, tamam malın mülkün alıp qaların, sen men elim menen, men malım menen pullu adam bolun, egin maşına çeli sıfır arın diptir. Oğlum Hazreti Zülbicadeyn bir yaşaçık oğlan aydıptır. Egin maşıma çeli sen kuvorsun diptir. Zadın gerek gel diptir. Men haçana çeli şu daşlan başına aylanıp gideyin, bot paraslık bilen gezip göreyim diptir. Men iman gowuryan, Allah'ın ak yolunu gowuryan diptir. Muhammed'in üstü bilen gelen aleyhissalatu vesselam ak yolu giresim gelýär diptir. Onun hemme zatını alıp qalıp, egin maşına çeli sıfırıp, onun enesi varmış, enesi bir hattar parça veriptir. Al olsun dolonağı diptir. On bir Hazreti Zülbicadeyn yaşaçık oğlan şu berilen parça enesinden alan bir parçanı yer takana iki bölüp birini üstüne oklap birini etek dolanıptır. Hacdaki adamları yani. Birini etek birini üstüne oklap Medine-i Münevvere'ye gaşin uğraptır. Bir mukaddeme hadir buyurunlar. Ohum Medine varanna çalasımrak, kıskırak geçeyin. Medine-i Münevvere varanna gönce Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek mescidine varıptır. Selallik vakt dağdan önce barıp şu mescitte kıyşarıptır. Erti namazı Resulullah aleyhissalatu vesselam ve sahabalar geliptirirler ve erti namazı okattırlar ve Resulullah aleyhissalatu vesselam salam verenden son köplerçe vakta havluqmaç bolmasa sahabaların yüzünü gözleyenmiş, kim yok diyenmiş. On bir görse iki parçalı yaşacı oğlanma min odol gürenak peygamberimiz on Resulullah aleyhissalatu vesselam aydıptır. Kim bolyan sen diptir? On ol aydıptır men dädem palani, qaqam palani, palan tayfadan adam da Abdul Uzza dedi, botun maşınna botun qulluydu. On peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydıptır. Ente Abdullah Zülbicadeyn. Sen Allah'ın kulu sen diptir. Sen iki parçalı oğlan sen diptir. Zülbicadeyn. Ey cemaatlar, tarihte şuna adın aydanna Resulullah'ın yarı olan Abdullah Zülbicadeyn at bilen geliyor. Abdullah Zülbicadeyn. Peygamberimiz aydıptır. İnzil minni qariben. Köplerçe men tevruğumda ol, naharını çörüğünü men oyumden yasın kadi. Ohum Peygamberimizin özü de şuna Kur'an öğretiptir. Ohum Peygamberimizin mescidini täze musulman bolan qıyğırıp Kur'an okuyan gijelerde dağda. Ohum Hazreti Ömer aydıptır ya Resulullah. Bir çarvacı oğlan mescitte qıyğırıp Kur'an okuyor. Bizim hiç qaytımızda Kur'an okudan akibi deyiptir. Başka da namaz okuyacak, başka da Kur'an okuyacak adam olsa yuvaş okuymak vazifesi qarin. Peygamberimiz aydıptır. Da'hu ya Ömer fe innehu kharaca muhaciran ila Allah Teala ve Rasulih. Bu zat oğlana zat deyip görme, koy okuysun deyiptir. Bir yekoceydi, iki parça dolanıp, barıp Mekke'den 450-500 kilometrelik yerden Allah'ın razıçılığı ve Resulullah'ın razıçılığı deyip sondan gelli, zat deyme koy, öderkine koy, okusun deyiptir. Yine kim oldu? Hazreti Abdullah Zülbicadeyn. Tebuk'ta can verecek sahaba inişi. Göreyil näme vurunlar oluyor. Bir qysgaja bir Hazreti Ömer'in zamanında bir bolan bir gurrunma bir yine muqaddama Zülbicadeyn'den çürüyüm aydılmak lazım da.
Hazreti Ömer'in zamanında kan adam üyüşüp gurrun etip duranmış. Aham bir tofara aydıptır. Her kim Huday yolunda şehit bolsa, el ayağı yaralı olsa, şol adam cenneti deyip. Cengil tiyali, el ayağına ödüne nem bolsa, şol Allah şuna padaş beriye, soğat beriye deyip. Aham bir tofarlarda aydıptır. Bicra aytman deyiptir. Bir tofar adamların niyeti başka, niyeti Huday değil. Her kim niyetine göre Huday padaş beriye deyin deyiptirler. Şicire bahs edip, şicire gurrun etip du kalır, Hazreti Ömer üstülerine geliptir. Aham Hazreti Ömer aydıptır. Näme gurrun etdiýäňiz siz deyiptir. Aham bilen içinde biri aydıptır. Biz gurrun etip du üýüşüp jeňe edilýär, jihad edilýär. Her kime her näme bolsa, musibat el ayağına, janyna bir zat bolsa, Huday şoňa kan padaş berýär diýip gurrun edýär. Emme içimizde bir tofara aýdýa, o jüre del niyetine bagylly baýdýa. O jüre del niyetine bagylly baýdýa. Am Hazreti Ömer jogap beripdir qazi bolup. Teberrukan okuýyn. فقال عمر رضي الله عنه أجل والذي نفسي بيده ليبعثهم الله تعالى على ما أمعتهم عليه إن من الناس من يقاتل رياء وسمعة ومنهم من يقاتل ينوي الدنيا ومنهم من يلجمه القتال ومنهم من يقاتل صابرا محتسبا فأولئك هم الشهداء رواه تمام كذا في الكنز. Hazreti Ömer aydıptır. Hava deyiptir, mun gurrunu va deyiptir. Allah bilen and içýän deyiptir. Bir adamlar va kafirler bilen uruşmany diýe hiç Huday ýadyny ýok, din, musulmançylyk ýadyny ýok, fakat ad üçin gitýär deyipdir. Fakat at but bolsun gitýär deyipdir. Ol adamlar ölse de şehit değil, yaralı olsa da şehit değil deyipdir. Olara padaş yok deyipdir. Yeni bir adamlar olya yulcimuhul qital. Çäresini tapman gitmeli olyalar deyipdir. Çäre yok, öýün saklajak bolup ya bir zat Huday ýadyny yok deyipdir. Oça uly millet bar ya meni gitmeli boljak o deyip bar ya deyipdir. Muňa da sogap yok deyipdir. Emma bir adamlar olya halis iman, musulmançılık yürüysün, Kur'an yürüysün, din yürüysün, Allah'ın aydanı olsun deyip uğrayar, şolar şehit deyiptir. Şolar şehittir deyiptir. Eyni uşmal iyilin içindeki adamlar da, bir tofar adam din deyip, Kur'an peygamber diyen moluvati, maksadı adamları ağzal etmek başka fikri yoktu. Özü şundan lezzet alıyor. Köplerini Huday peygamber diyen mi oluyor ha? Yönü öz maksadı musulmanlar bölmeli, kafirler güldürmelilerini. Ya bir tofar adamlar var, din, Huday peygamber diyen mi oluyor? Maksadı halk başka ahun molla zat bilmeye, bir men zat bileyen diyecek oluyor. O bolmadı be. O bir tofar adamda din yürüysün, iman yürüysün, Kur'an yürüysün, sünnet yürüysün, akide yürüysün deyip bariye, bunlar da ak yollaki adamlar da. İne bir de bir mukaddeme olli kimden çireyim? Hazreti Abdullah Zülbucadeyn radıyallahu anh. İne bir yaşacık sahaba Resulullah aleyhissalatu vesselam Tebuk cengine baryaqa bir de uğraptır. Tebuk cengine 1000 kilometre Medine-i Münevvere'den daşta. Aham bir Hazreti Zülbicadeyn yaşaçık oğlan Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın çemarab yanına varıp aydıptır Tebuk'ta. Ya Resulallah Ud'ullaha Teala li bi'ş-şehade. Ya Resulallah bana bir dua et min şi
kafirliğin eli bilen kanım dökülsün na deyiptir. Dua et, men şehit bolayın deyiptir. Yani geçen hefte gurrunu kamil geçenler ey cemaatla. Yani näme men şehit bolayın deydi. Yani iman menen dünýeden geçeyi. Bir de on soň bir ölüm ma goýşy kanım Huda ýoluna aksın deyipdir. O kaydir geçen hefte kafir bolup geçdi, padşahlygy peýda bermedi. Emma binäme dilavati husn hatime. İman menen dünýeden geçeyin sagamanca. Bu bir de kanım Huda ýoluna tökülsün deyipdir. Yani şoňa mun niýeti bitir salim adam bolýa haşyl oglanyň. Bitir päli salim bolýa, bitir gaýratly adam bolýa. Näme diýip Rasulullah'dan istäweti maňa dua etdi. Çün imany wa Rasulullah Allah'dan dilesi hükmen kabul bolar. Min şehit bolayın deyip dilavetiha. Rasulullah aleyhissalatu vesselam näme diýen bolsa gawa. Dua edeyin deyipdir. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme inni uharrimu demehu alel kuffar. Ey Rabbim Allah, şu Zülbicadeyn yaşaç oğlunun kanını kafirlere haram etdiyen bir kafirin el yetmesin şol adama deyipdir. Bir sahaba Resulullah'dan diledi men şehit bolayın nivati. Kafirin elinin Huda için canın vermek şehitlik derecesi var da bir yaşaç oğlun şonu istäweti da emma Resulullah aleyhissalatu vesselam dua edipdir. Allahümme inni uharrimu demehu alel kuffar. Huda yaşın kanını kafirlere men haram ediyen bir kafir için öldürüp başarmasın nettir. Bir adı açıklaylı. Necre olyaşı belli olya peygamberimiz bir zat aytjak bolýa. Ummatyna sana maňa bir zat öwretjek bolýa. Musulmanlara bir zat terbiyet berjek bolýa. Yoksa kafirli bilen urşýan ya kafirliň elinden ölmek bu öz ulkan derecede hatta Hazreti Ömer radıyallahu anh dua ediyenmiş. Hazreti Ömer'in duasının bir işi. Allahümme la tec'al katli biyedi raculin salla lillahi ta'ala secdeten vahide ev rakaten vahide yuhaccuni biha indeke yevmel kıyameh. Hazreti Ömer'in duası müştikşe. Hudaya min bir adamın elinden öldürüleyin. Bir adam beni öldürsün, ömrünü birigedek secdetmetik bolsun deyipdir. Ömrünü birigedek Hudaya eňilmedik adam bolsun deyipdir. Ömrünü birigedek ýaxşylyk etmedik adam bolsun deyipdir. La tec'al katli biyedi raculin salla lillahi ta'ala secdeten vahide rakaten vahide yuhaccuni biha indeke yevmel kıyame. Ömrünü birigedek Hudaya gaşyn secdeden adam bolsa, ömrünü birigedek ýaxşylyk eden adam bolsa, kıyamatda näme der? Hudaya men şu Ömer'i öldürdüm, onu da bir secde etdim ahim sana, bir ýaxşylyk etdim ahim deyip, men ýanymda dawalaşar durar deyipdir. Men öldürjek adam, dawak ýanymdan gelmesin, gün dowda howran adamlardan bolsun deyipdir. Yuhaccuni biha indeke yevmel kıyame. Kıyamatda men ýanymda gelip, dawagar bolup duran adam bolmasyn deyipdir. Ömrüni edin ýaxşylygy ýok, uğrasyn cehenneme gaşyn deyipdir. İnhe Hazreti Ömer'in duası şey. O ömrünü secde etmedik adamın eli bilen şehit bolýar. Biz Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam näme diýdi emma bir sahaba Hudaya men şin kanyny kafirlere haram etýänidi. Biz bir zat Peygamberimiz şu taýda öwretjek bolýar. Göreýiň näme görüň bolýar. Faqala ya Resulallah leysa aradtu hada. Ya Resulallah men senden istedim kanım dökülsün deyip. Emma sen dua ediyen
Şun kanı dökülmesin deyip. Sen Allah'dan diledin kanı dökülmesin deyip. Resulullah aleyhissalatu vesselam bir derman dür seçip oham cevabını aydıptır. İnneke izâ haracte gâziyen fi sebîlillahi azze ve celle fe ahadetkel humme fe qataletke fe ente şehidun ve vakasetke dâbbetuke fe ente şehidun la tubali bi ayyetin kana. Oham Peygamberimiz aydıptır. Ey Zülbicadeyn'dir. Bir adam Hudaýyň razyçylygy diýip ugrasa, Hudaý üçin din ýürüýsün, iman ýürüýsün, musulmançylyk ýürüýsün diýip ugrasa, şo baryaqa sarmahordigi tutup, gyzdyrma tutup, sırqawlap ölse de şo şehit hesabyna diýipdir. Niýetiň salym bolsun diýipdir. Pälin salym bolsun diýipdir. Hudaý üçin çykandan soňra seni atyňdan, düýäňden, beýlek gaşyn gaçakana ölseň de sen şehit diýipdir. Motor maşynyňdan gaçsaň da sen şehit diýipdir. La tubali bi ayyetin kana. Sen Hudaý üçin çykandan soňra kafirganyň öldürünne näme? Ya özüň ýykylyp ölüňde näme? Merizläp ölüňde näme? Sen niýetiň Hudaýyň razyçylykdy. Her gaýsy bolsa sen şehit diýipdir. Salym niýet gerek boljak. Salym sidqun niýe. Niýet arasaja bolmak gerek boljak. Hudaýyň sogabyny, so Hudaýyň padaşyny aljak bolsaň. Arasaja akça niýet bolmaly. Şehid men ihtesebe nefsehu. Şehid diýerleri her kim men şu öz vüjudumy Hudaýyň razyçylygyna sarf ederni ise şol adam şehitdir. Ey cemaatla, teberrukan okuyayn qissajaha. Peygamberimizin mübarek sözü var. İnne aksara şuhada'i ummeti la ashabul furush. Peygamberimiz aýdypdyr. Men ummatymda kan şehitdir, ýöne öýünni tüşükde aýrylýanlar diýipdir. Öz öýünne ýastygyna tüşükde jan berýänler, hemme kıyamatda şehitlen guruhundan diýipdir. Ravahul İmam Ahmed. İnne aksara şuhada ummeti la ashabul furush. Öýünne jan berýär olaň şokdoganlarynyň arasynda. Özü şehit diýipdir. Adam öz zihniň bilen şol adamlara şehit diýjek dälla. Ýok, şol ýatan adamma öýünne jan beripdir. Hudaý ýoluny jan bermäne teýýar. Hudaýyň razyçylygy bolsa durjak zady ýok. Ýöne nesibizi düşük öýdemişdik. Ol adamlar ondan çym şehit bolup durýar kıyamatda diýipdir. Niýet salymlyk hewre gerek boljak. Hazreti Zülbicadeyn bir ýaşa çyk oglana da Resulullah aleyhissalatu vesselamdan diläpdir, maňa bir doga et, kanım dökülsün diýende, ýok bu zat şert däl diýipdir. Ey cemaat, bizim görüňümiz haşa. Niýet salym bolup, adam ak ýolly nefsiň menen jihad edip, nefsiň menen şeytan menen jihad edip, hassa şu zamanda öz hakyny kanahatly bolup, harama gaşyn ogramany, haramy bernamy dökmäni, hafaçylygy bernamy dökmäni, adamy zindgisinden aýryan, imanyndan aýryan, abryyndan aýryan, bereketinden aýryan bir haram zatlar ba, adamy dünýäsini ahiretini bi-bereket edip zindigiň lezzetini aýryan bir irtibatlar ba, bir haram zatlar ba, ýaňşatyňdy dirrew öwürlekana Hudaýyň ak ýolyny gelen adam şudur şunu dünýeden geçse Hudaýyň ýanyna şehit hesap boljak gaşly adamlar. Resulullah'ın sözü haşa. Muhammed Peygamber'in sözü aleyhissalatu vesselam. Nagat niyet muhim, ak yürekli olup da Hudaýyň razyçylygy bolsa bolýar diýip gezmeli. Şol adamlar oğlanyň şogyny yetim goýup, zenanasyny dul goýup, kanny seçip giden adamlar ýal kıyamat şehit boljak diýipdir. Ine Peygamberimiz aýdy şunu. Hazreti Zülbicadeyn Resulullah'ın jogabyny eşitipdir. Inni keplemäne jaý bolmapda jogabyny Allah tamam boldy. At bu da bir istenak. Ha bolýar Hudaýyň razyçylygy bolsa bolýar diýip ogratdyrlar.
وبعد أيام في تبوك توفي ذو البجادين رضي الله عنه. Tebuk'ta bir näçe 20 gün galyalar da Peygamberimizdagi Heraklius, Rupan padşahı, Rumun padşahı jeng meydanına gelecek bolsaň gelip Rasulullah şondan isteýär 20 gün şo Tebuk'un çölüne galya Peygamberimiz 30 000 sahabasy bilen. Emma Heraklius hiç iqdam etmeýär, hatta fikrini de almaýar jeng meydanına gireýilip. Bir neçe gün şo taada galanlaryndan soň yankı Hazreti Zülbicadeyn ma Peygamberimiz doga etişin kan dökülmesin dip marirlap can merttir. Kureyli Hazreti Abdullah ibn Mes'ud şu uyuşmelikte bağmıştık. Ey cemaat, kureyli näme dereceler var ya Hazreti Zülbicadeyn. Niyeti salim bolansaň, Allah ve Resulullah ışkı bolansaň marirlap can merttir. Gör näme dereceleri görýär. يقول ابن مسعود رضي الله عنه قمت في جوف الليل فرأيت شعلة من النار. Hazreti İbn Mes'ud aydiye. İbn Mes'ud kim? İbn Mes'ud. İbn Mes'ud Resulullah'ın alim sahabalarının biri. Kim? Resulullah'ın alim sahabalarının biri. Kim? Peygamberimiz sefere gidenne künnügün yanına alıp gityen sahaba. Misvagın eline alyan sahaba. Resulullah'ın yatyan yastığını koltuğuna alyan sahaba. Resulullah'ın malafasını girşini oklap uğrayan sahaba. Resulullah'ın öyüne girecek bolanına icazı almanı giyri vermeli sahaba. İznuka ayyurfa'al hijab. Peygamberimiz İbn Mes'ud'a diýmişdik. Ey İbn Mes'ud, men öýüme girecek bolsaň, perde ýok bolsa, hem hümmetmen giraga sen azat diýenmişdik. Sahabalar hiyal diýenmişdik, pikir diýenmişdik. Eş İbn Mes'ud Peygamberimiň ýegeni mi kan? Peygamberimiň dogalynyň ogly mi kan? Öz ogly mi kan? Ya ogullugy mi kan? Näme kamşy diýenmişdikleri. Beýle Resulullah'ın öýüne girip çykýan sahaba. Peygamberimizin mübarek asasını eline alıp Peygamberimizin evinden yürüyen sahaba. Näme dip evinden yürüye? Yastığı, düşüğü, misvağı hem Resulullah'ın İbn Mes'ud'un eline de hem iş evinden teyyar olup gitýänmiş. Bir yerde oturacak diýse, derreo düşüğünü ýadakana Resulullah'ın kowşuny eli bilen çykaryp da ta Peygamberimiz turýança Peygamberimizin mübarek kowşuny goltugyna saklayan sahaba. Hazreti Abdullah İbn Mes'ud radıyallahu anh. Resulullah'ın ehli beyti mukadip hiyal edilyen sahaba. Alim sahaba. Sizin fıkh Hanefi'niz İbn Mes'ud'un üstünden gelyen sahaba. Namazınızda, arazanızda, zekatınızda, mamulanızda 700-800 milyon Hanefi mezhebba şılan ilmi küpsi İbn Mes'ud'un üstünden gelyen sahaba. Ebu Hanife'nin ustadı kim? Hammad. Hammad'ın ustadı İbrahim Nakhai. On ustadı Alqama. On ustadı İbn Mes'ud ve on ustadı Hazreti Hatemun Nebiyyin Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam. İnhe İbn Mes'ud aydiye. İbn Mes'ud aydiye Tebuk'tadım diye. Giyci bir oyunum diye, görsüm şeyli bir oğutba diye. Dirre oturup oğda kaşın uğradım diye. Barıp görsem Resulullah aleyhissalatu vesselam diktu. Ebu Bekir Sıddiq diktu. Ömer el-Faruk diktu. Ve Zülbicadeyn dünyeden geçiptir, onu sündürüp üstüne daha doklattırlar. O men şehit bulayınıp yolla Resulullah dua ettiğin sahaba. فَاِذَا هُمْ قَدْ حَفَرُوا لَهُ. Görsem şu giyeceğin içinde Zülbicadeyn'in kabrı da kazılıptır. Zülbicadeyn mübarek kabrı şu mahalle Tebuk'ta da. Zülbicadeyn cavan sahaba, yetim sahaba, şehitlik dilen sahaba. Ey Müslümanlar, gör näme dereceler var ya Hazreti Zülbicadeyn. Ey cemaatlar, bir yetim oğlan näme dereceler var ya.
Ey cemaatler, niyet salımlık nagat adamlara derece veriyor. Ey cemaatler, Peygamberimiz ömrünü bir 4-5 adamın kabrına giyiptir caylamadan süreyim. Ey cemaatler, bir şoň Zülbicadeynna öz elim menen caylajak diptir. Hazreti İbn Mesud aydiye Resulullah aleyhissalatu vesselam Zülbicadeynin kabrına girdi diye. Hadir caylanana Zülbicadeyn kıbla tarafta yokurda durdu. İleyhun çermab in kabrın içinde dur Resulullah aleyhissalatu vesselam. Yani Resulullah aleyhissalatu vesselam alem cihana nemen koku diye biz dinimiz şu deyip koku diye. Qawar yani adamlara biz şey testiydi. Bizim aşkımız şu deydi. Bizim mehabbetimiz şu deydi. Bizim tekebbürlüğümüz yok deydi. Her kim Allah'a ve Resulullah aşkı olsa bir şey testiydi. 30.000 sahabası var. Yastık düşüge yaplanıp caylan diyamalı. Canını verecek sahabalar. Serdar-ı alem tamam peygamberlerin taci Allah'ın habibi ödü girttir kabra. İbn Mesud näme diye? Güzhab dünya peygamberimiz kabra girdi. İkinci iftihari. Ve Ebu Bekir ve Ömer yüdelliyanihi. Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer Zülbicadeyn'in her gay bir kellesinden bir ayağından tutup Resulullah verecek boldular diyor. Ve huve sallallahu aleyhi ve sellem yakul edniye ileyye ahakuma. Ve peygamberimiz de şu Zülbicadeyn'in kabrının içinin elini kaldırıp hem doğununuzu berrak suyuşurun, doğununuzu berrak yani elime verin diyecek de edniye ileyye ahakuma. Hem doğununuzu berrak götürün, berrak götürün diye. Hatta askanahu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi lahdihi. Ta peygamberimiz son kucaklap lahadına cahiladı. Sonra kharaca sallallahu aleyhi ve sellem ve vellahu ma'al amal. Aham peygamberimiz öz mübarek taşrik çıktı. Hazreti Ebu Bekir ile Ömer'e aytdı, zatlarını inne koyuverin dedi. Qalan tecihizat işlerini edivermelidir. Aham kulun kuyuptırlar, üstünü doğrulattırlar. Aham peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şuurun kim aydiye? İbn Mesud aydiye Resulullah'ın yankı khadimi. Teberrukan okuyayım. فَلَمَّا فَرَغَ مِنَ الدَّفْنِ اسْتَقْبَلَ الْقِبْلَةِ رَافِعًا يَدَيْهِ يَقُولُ صلى الله عليه وسلم اللهم إني أمسيت عنه راضيا فرض عنه. Aham cahiladiler, kulun kuyup bollular, tamam oldu mu hava? Aham İbn Mesud näme diye? Peygamberimiz gördüm, kıbla gaşin baktı, iki mübarek elini götürüp dua etti. Ey Rabbim Allah, şi yaşacık yetimci oğlan Zülbicadeyn'in men razi, Hudaya sen neşinden razi ol, raziliğin dökşün üstüne deyiptir. Hudaya men şinden razi ollum, sen neşinden razi ol. Sen neşinden razi olun manasını bilýäňiz mi? Kur'an-ı Kerim'de Sure-i Tevbe'de şu gurrun baha. وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللّٰهِ أَكْبَرُ ذَٰلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Hud Allah'ın kelamı Sure-i Tevbe 10. paran ahir rakları. Hudaýyň razyçylygyn diýdiginiň manasy baha Kur'an'da. Allah näme diye? Kur'an-ı Kerim näme diye? Mukaddes kelam näme diye? Ve ridwanun minallahi ekber. Ey Müslümanlar, Hudaýa ýetýäşini. Ey Müslümanlar, Hudaýa ýetýäşini. Ey Müslümanlar, Allah ýetýäşini. Ve ridwanun minallahi ekber. Hudaý näme diye? Ey imanlı bendelerim, cennet, 8 cennet, içindeki nimetleri bilen bile, bağı bustarları bilen bile, tamam nadan nimetından min raziçılığım gavraktır diye. Ve ridvanun minallah,
Hudaýyň razyçylygy ekber cennetin hemmesinden gowdur diýdi. Tamam cennetten Hudaýyň razyçylygy gowdy. Cenneti adamla cennete girenne Allah hemmeňde nesip etsin inşallah. Cenneti adamla cennete girenne Allah Taala aýtjak, ey bendilerim razy bolluňuzmy diýip, "We näme razy bolman ey Rabbim Allah" diýjekler cennete girenler. Men häzir bir nygmatymy berjek ahym size. Näme bolmaly? Hemme nygmatlar bar. Onna uhillu aleykum ridwani, razyçylygym siziň üstüňize oklaýan, inden meýle Hudaýyň gahary ýok size diýip aýtjak. Cennetiňe ýalfylla berjek, ulaly berjek, owadallany berjek. Adamlar hyýal etjek, odul cennetiň içinde nygmatda ýok ýaly diýip. Odul cennetde nygmatda ýok ýaly diýip. Mana we Rasulullah'ın dogatynda. Hudaýa men şundan razy boldum, sen şundan razy bolýdygy, şu cennetdäki razyçylygyň berdiýdigi. Cennetden ulkan nygmat Hudaýyň razyçylygy. Yeki خواهد از تو جنت و حور یکی خواهد که از دوزخ شود دور ولیکن ما نخواهیم این و آنجاست مراد ما همان خوشنودی توست. Hudaýyň razyçylygy tekki cennetten nagaw diýipdir. Mahtun oly şan aýdýanlar. Bar nygmatdan ýegdir saglyk mazasy. Bar gullukdan nikdir hakyň rızasy. Eger dogry gelse ajal qadasy min ýalbarmak bile sediň tutmasy işte. Bar gullukdan nikdir hakyň rızasy. Hemme zatdan gowdat Allahyň razyçylygy diýipdir. Inhe Hazreti İbn Mes'ud gözdäpdi, Peygamberimiz bir dereceler meňe berdi. Öýüri giýipdir mübarek kabra. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer'e berrak getirin dogunuňy berrak getirin diýipdir. Hem tamam bolandan soňra da hay kıbla bakyp mübarek kelime götürüp Hudaýa şundan razy bol. Men aş sahabamdan razy diýipdir. İbn Mes'ud näme diýe? Rasulullah'ın hadymy ýan gurrun geçdi. Näjire hadym? Alim bu zatlar gow düşünüp ötýdi, bir derece, bir fazilat, bu ulkan nygmat. Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam ömrüni 4-5 kabryň içine giýipdir. Bir işi İbn Mes'ud gözdäp duran ýerine aýdypdyr. Ya leyteni kuntu sahibel lahad. Ya leyteni kuntu sahibel lahad. Ey Hudaýy, şun ýerine kabryň içine men bolsatdym da diýipdir. Men bolsatdym da şu kabryň içine beýle Peygamberimizden derece görsemdim da diýipdir. Bu adamlar pikri, bernamasy, tamam gece günleri ahiret ve Hudaý ve Resulullah'ın razyçylygynyň üstünde habi beýik insanlar. Näme aýdywki? Men şun ýerine bolsam da diýip. Ondan üçin bu adamlaryň ýaşaýyşlary nurlamışdyk. Tamam haýkuy bernamalar ahiretmişdik. Hudaý dünýelerini nur berýänmişdik. Ey cemaatlar, şulan bir 40 daqiqa gurrüňni agzamyzda ýüregimiz nurdan dolup ötdi. Fakat bir kıssalarına agzaňda. Haýsy biriňiz şuna dünýä ýadyňyza düşýär. Haýsy biriňiz bazaryň bu dünýäň portçylyk alawerdi biri wer ýady düşýär. Aslında ýerde tonuňyz ýadyňyza düşýärmişmi? Dünýäň tamam bernamalaryndan çykaryp adamy äbirleňçini bulutlaň içinde oturan ýaly diýip fakat şulan kıssaları haçan qıyrdı. 1400 ýyldan nazar goýurun. Bulan özleri ana nurun içindemişdikler. Emma bu mahal adamlar tabiaty näme? Dünýä bernamy dükýe, ahiret ýadyndan çykarýar. Ohm näme bolýar? Ahirete gally, dünýäsinden lezzet alyp bilenakda. Näme diýip? Nur ýok, bereket ýok. Näme diýip bereket ýok? Allahyň razyçylygy ýady düşenek. Her kim şu dünýäni ýygnajakdan bu mahalmyň fursati däl ha. Onda da qysgajyk her kim dünýäni ýygnajakdan ahiret ýatdan çykarýar, ondan üçin bir bereketdir. Ondan üçin hemmekiş hawsala, hemmekiş asap, hemmekiş meriz bolup barýar günmeň. Ýöne şizirek bir oturşyga girip bir ýüregiň açamasaň, şizirek bir mübarek nur, rahmat, perişter, Hudaýyň razyçylygy dökülip duran mejlise girakana bir ýüzi özüňi qursagyň nurly edip özüň aramasy ýetiramasaň, galypdyr başgasy qursa aram başga şin daşarda.
Yani kısım kaşavlap kursa aran başlatva livan su içmek bolupdur daşarlarda. Ağzı burnunu kuurdup, ağzı burnunu doğduğunu titredip. İnhe bir büyük insanlan görürüňi. Bir 4-5 kana varsa 6-7 daqiqa bu görürüňden daşgary ýöne şuň üstünnäki görürüň. Kan adamlaň bir fikri harap görürüňma, bir mesele wa hyzmatyňda ýetirjek şu görürüňi nowy degişli öldü. Goý munday diýil görürüň kamil bolsun. O da şu görürüň. Bir adam moliye hemmemizin fikrimiz harap da nämäge şu sagaman şu dünýeden iman menen geçmek. Hakikaten fikrimiz de harap bolmaly. Hop Allah'dan dilemeli Hudaya iman menen dünýeden geçeýin dip. Emma bir zat ba. Şu adam bidirik ýerde. Bagşlaň aýdýan hamany hammamyň içinde. Ya bir servis behtaşdyly tualetlarda can bermegi we bermesizligi. İnsan bir hafa yerlerde can bermegi we bermesizligi. Aýa şol adamlara bir hoşbaht bolly ya betbaht bolly diýip daşyndan bir hükmet bilersmi? Açygyraak aýdyn, hamany Hazrat Zülbijadeyn radıyallahu anh ulukun derece verdi. O belli saadet nasip etti. Awwalana biz özümizden çürüyüm. Ve himme musulmanlardan çürüyüm dua etmeli. Hudaya husn hatime olsun. Ak iman menen dünýeden geçeyin, bir ulukan günäler edip bakam dünýeden geçmeyin, bir ulukan günälerden tövbe eden wagtym dünýeden geçeyin, we bir de dünýeden geçemde Hudaýyň rahmatyndan naumit bolup dünýeden geçmeyin. Ey jemaat, mana hakl diniň sirriniň gurruna aýtyp duranlaryň gadryny bilin. Gaýtaýdyň. Ulukan doğamız şu olsun. Mana maňyz görürüňdir bu görürüňler. Gadryny bilin, aňsatjak az wagtda siziň hyzmatyňyzda goýaýyn. İman menen geçmek, ulu günäler edip bakan dünýeden geçmesizlik, belki günän etdirip Hudaýa men bagşla diýenden soňran dünýeden geçmek şunna dua etmeli. Birde qanitan min rahmetillah. Hudaýyň rahmatyndan naumit wagtymyz dünýeden geçmäli. Hudaýyň rahmatyndan umidwar wagtymyz dünýeden geçeýliň. Ine şu üç zat ulukan görürüňşi. Can bermämiz barada. Emma makany can bermek. Bir ýerde can berýär, hemmemizde korkuýmyz, bir gowy ýerde can berýär, gowy zat. Emma başga kişiden çürüyüm. Başga adamdan çürüyüm. Ya şol adam gowy adammışdyk odol. Bir sofişan, bir pir adam, bir azançy, bir ahun, ya bir oňmyň ýaxşylygy edip beren, bir haýyr, bir imanly adam da hamany bidirek ýerde can berýär, ya bidirek adam bidirek ýerde can berýär. Oň betbahtlygy diýip hiç kim aýtyp bilmez. Bu ahyry hiç bolu diýip bolmaz. Halkdan çürüm hökmetmeler. Men dagyk delilleme aýtyp berjek ha. Hemmemize ak hakl bolsun. Bu palanyň ahyry biderek boldy. Ýok, muny özümizden çürüm gaýgatyp bilýäs, halkdan çürüm hökmetip bilmeýäs. Bir alim adamyň ogly varmış, bir salih ogly. Şu tualetda sınca yerlerde can merttir. Bir alim adam gaty narahat bolupdyr, kan ağlapdyr. Ey men oglum şijire boldy. Beýleki ulamalar, beýleki gowy adamlar hey Allah kuwat berýänmişler. Ay dünýedir, namartdyr, bewafadyr diýip. Amma her kim gelýänmiş şijire gowullyk gurrun aýdylýar da teselliye hater berilýär. Am ahir bir aýdypdyr, men can meren sen ağlamak, bidirek ýerde can merdi diýip şoňa men narahat diýipdir. Am 3 gün geçmäke dişini örtdir ogluny bir gowy derejeň içinde nygmatyň etegini örtdir. Oy balym, oy bal, han oglum diýipdir. Ýüregimde ýanny da diýipdir. Hazrat İbn Sirin aýtýar, aksaren aýrylan adamy diýişinde örtseň ihtiýaç bir tabir dälli. Aksaren aýrylan adamy diýişinde örtseň onu yormak gerek gel. Şu näme görsen hakikat görýän diye. Aksar muğiyette.
Oy han oğlum diptir, yüreğimde yanını da diptir senden. Bir bidirek yerde can verdin. Men sen halın bidirektir diýädim diptir. Onu däde can diptir. Bidirek yerde can berenim menenni men tuvalete giremde, sınca giremde, hammama giremde Resulullah'ın sünnetini mudan bitirip girýän diptir. Peygamberimiz näjirek sınca tertip öwredipdi, hammamda näjirek ısraf etmäni. Sıncadan çıkanda näme diýerdi, girmäkä näme diýerdi? Men raayet ederdim. Şoň bereketini men şo hafa yerde can berem dede, ağzıma iman kelimesini Allah şoň bereketini berdi maňa. Men kelime-i şahadet aýdypdym diýipdir. Oğum bir gülüp turaptır yankı dädi. Ine häzir izinni başorluqan görürüň ba, şu görürüň üstüne. Ine özümizden çürüm dilemeli yankı üstad iman, Hudaýdan rahmatynyň umydwar we günäni äpperen wagtymyz can bereyli. O gowy ýerlerde can bereyli. Gowy ýerde can bermek ol derman oňa hiç gurrun ýok. Emma bir adam bidirek ýerde can berende o bidirek boldy dip bolmaýar. Bilanny bir adamyň diýişim içtik. Ahunjan diýiş bilen hukmetip bolmaýar. Geleliň başga bir görürüňe. Sen şey diýäňde o bir adam aýrylypdyr diýiş görtdir. Emma bu görürüň. El-İmam el-Awza'i إمام أهل الشام ما كنت أحرص على استماع من الأوزاعي حتى رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام والأوزاعي إلى جنبه فقلت يا رسول الله عمن أحمل العلم فقال صلى الله عليه وسلم عن هذا وأشار إلى الأوزاعي كذا في السير للإمام الذهبي شام تربتبر قطت صغير عالم أولياء وامش Ama mağdam Ebu Hanife'nin zamanında Ebu Hanife Allah alim adammıştık. Bile oturuşup oklaşıyanmıştıklar. Ahullar tanıyandır İmam Evza'i. Bir adam şon yurdunu ve kaysa ahunun ilmalsam kam deyip ken narahat bolup kimden ilmalsam kam deyip yattım dişimde Resulullah'ını gördüm diye. Aleyhissalatu vesselam. Ya Resulallah men kimden ilme öğreneyim, kimden ilmalayın dedim. Kaptanına yankı Evza'i vardı. Şundan ilmalağa dedi. O yanım Evza'i'nin gidip şagirdi oldum diye. Hop, Evza'i dünyada alim adam bana görürün yok. Ve hâdel imamul Evza'i kad mâte fil hammam, keda fil siyar lil zehebi. Fevecednâhu müvessidan zira'ahu ilal kıble. Şi imam Evza'i de hammamın içinde can verdir. Olukan adam, evliya adam, Resulullah'ın tayid eden adamsı. Siyer-i A'lam-ı Nübela İmam Zehebi'nin kitabında var şu görürün. Hammamın içinde can verdir. Hammamın kapısını açıptırla görür İmam Evza'i mübarek sağ elini kellesinin eteğine koyup kıbla başını bakıp suyunup can verdir. O bidirek yerde ayrılıptır. Bidirek bollu dip bolacak değil. Yine o yerde ayrılmak, bidirek yerde ayrılmak Hazreti Zülbicadiye'nin gurduğunun üstüne hemen zihniyetiniz, din, Kur'an, imanın üstündeki mesele hal olsun deyip hizmetinize yetirdim. Allah Teala dünyanın da ahiretini de abatlık kılsın. Huday ak imandan ayırmasın. Huday dünyanın ahiret abat bulup öylüğünde bereket versin. Baş yerlerde de doğançıklamız var. Biz de hevesi diyarşı meclislere gelsek, yakından dinlesek deyip, o bennelerde müşküller ansat bulup, dünyalar, ahiretler abat bulup, Huday hayır maksatlarına yetirsin. Huday vatanımız emniyet bolsun, abadallık bolsun, mescitlerimiz, medreselerimiz, dinimiz, dünyamız abatlıktan ayırmasın inşallah.